Yan habarlardan belläp geçişmede ýaly Russiýanyň baş prokuraturasy Baltika ýurtlaryna 1991-nji ýylda Sowet Soýuzundan garaşsyzlyk berilmeginiň kanunlyk ýagdaýyna gaýtadan seredýär diýip 30-njy iýunda prokuraturanın medbuat vekili habar berdi. Bu barada kärdeşim Ýoşana Anna Gurbanyň taýýarlan giňişlik maglumatyny bilelikde diňläliň. Orsiýetiň baş prokuraturasy 1991-nji ýylda Baltika döwletlerine Sowet Soýuzundan garaşsyzlyk berilmeginiň kanunlygyna ýa-da dälligine gaýtadan seredilýändigini aýdýar. Orsiýetiň baş prokuraturasy geçen ýyl Krymyň 1954-nji ýylda Ukraina berilmeginiň bir kanun bolanyny barada hem karar çykaryp Sowet Soýuzynyň olarkyş döwletini Latwiýany, Litwany we Estoniýany howsalat alypdy. Bu ýagdaý Litvanyň prezidenti Dalia Grybauskaitanyň galaply reaksiýasyna sebäp boldy. Bize haýbat atmagy hiç kimiň haky ýokdur. Biz öz garaşsyzlygymyzy Litwa halkynyň döken gany we beren pidalary arkaly gazanlyk diýip olaýtdy. Orsiýetiň köpçülikdäki Bütew Orsiýet partiýasyndan saýlanan 2 deputat özleriniň prokuratura ýadan şikaýet ardalaryna Sowet Soýuzynyň döwlet geňeşiniň Estoniýa, Latwiýa we Litwa garaşsyzlyk bermeginiň kanun esasynda däli düzgünden çykylyp edilen iş bolanlygyny öňe sürdiler. Şikaýet eden Rus deputatlar bu kararlaryň ýurda ullokan ziýan ýetirenligini we şu sebäpden olaryň döwleti dönükli kökmünni häsiýetlendirilmeligini aýdýarlar. Baş prokuraturanyň sözçüsiniň aýtmagyna görä bu kararlary deputatlaryň talap esasynda şol wagtda Rus kanunçylygyna görä gaýtadan seredilýär. Litwa 1990-njy ýylda öz garaşsyzlygyny jar eden ilkinji ýurt bolupdy we onuň ýüzüne Estoniýa, Latwiýa hem garaşsyzlyklaryny jar edipdi. Sowet Soýuzynyň öňkü prezidenti Mikhail Gorbaçow tarapyndan başlyklyk edilen döwlet geňeşi 1991-nji ýylda olaryň garaşsyzlygyny ikrar edipdi. Litvanyň ýolbaşçylary bu karara gaýtadan seredilmegine gaharly reaksiýa bildirdiler. Men bu manasyz hereketiň togtadylmagyna umyt baglaýaryn diýip Daşary işler ministri Linas Linkevich saýtdy we onu provokasiýa diýip atlandyrdy. Bu inisiatiwa Orsiýetde känbir üns berilmeligi de mümkin. Sebäbi ýurdun ýokary derejeli resmiýetleriniň käbir oňa anamsyz garaýan ýaly görünýär. Men bu derine barada hiç saat eşitmedim diýip Orsiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrov Wenada jurnalistler aýtdy. Men biziň bu Baltika ýurtlary bilen diplomatik gatnaşyklarymyzyň hemde döwlet tarı şertnamalarynyň bardygyny bilýärin diýip Lavrov sözüniň üstüne ýetirdi. Interfax habar gurulugy baş prokuraturadaky näwelli bir çeşme sarlanyp, egerde döwlet geňeşiniň Baltika döwletlerine garaşsyzlyk bermegi bir kanun ýylyp tapylan ýagdaýynda hem munyň kanuny netijesiniň bolmajagyny sebäbi Orsiýetde ol karary üýtgedirýär mexanizmiň ýokdugyny ýazýar. Interfaxyň çeşmesiniň aýtmagyna görä, bu şuňky reýallyklar şol sanyny Baltika ýurtlarynyň NATO agdalygy hemde Pentagonyň golaýdy ýüzlerçe sögeç tankyny, beýleki ýaraglary we 5000 çemeti eskeri bu sebäpde ýerleşdirmek barada karary bilen baglykda syýasy mesele bolup durýar. Emma muňa garamazdan Rus deputatlarynyň gozgaýan meselesi hususan Orsiýetiň Krym anneksiýa etmegi we günnäger Ukrainadaky separatistlere golluk bermegi bilen hopukdurjy soraglary döredýär. Açıgy Moskwadaky deputatlar Berlin niwari kılanydan soň dören täze dünýä düzgünlerini sorak astyna salmakda barhakan erjellik görkezýärler. Orsiýetde taryh faktlar sorak astyna alýan bir näçe kanun taslamasy taýýarlandy. Kanun çykarjylar geçen ýyl prokurorlardan Gorbaçow tarapyndan kabul edilen we Sowet Soýuzynyň dargamagyna getiren kararlary seretmegi soradylar. Kärdeşim Ýoşana Anna Gurbanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Demirrazyk Owansana değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan hökümetiniň ýerine ýetirji başlygynyň ornwatary Demirrazyk Owansanda Islam Döwleti atly toparyň söwüşçüleriniň ýerleşendigini boyun aldy. Islam Döwleti atly toparyň we Taliban hereketiniň söwüşçüleri Demirrazyk Owansandaky ilaty döwlet işgärlerini wehim salýar diýip injener Muhammed Han belleýär. Demirrazyk Owansandaky howpsuzlyk şertleri barada kawla habarçymyz Şamerdan Gulmurady şeýle maglumat taýýarlady. Awganistanda Islam Döwleti atly toparyň Horasan atly bölüminiň herekete başlanyna kän wagt bolan ýok. Şoňa garamazdan Daesh diýip atlandyrylýan toparyň jeňçileriniň Awganistanyň ençem welaýatynda ýerleşendigi aýdylýar. Awganistanyň milli bütegi hökümetiniň baş wezipesini ýerine ýetirjisiniň ornwatary injener Muhammed Hanyň aýtmagyna görä, Islam Döwleti atly toparyň Awganistanda boý görkezendigi dogurdanam hakykata öwrildi. Daesh hem Taliban Awgan halkynyň düşmanydyr. Döwlet işgärleriniň janyna wehem salýar. Asuda ilaty hem ziýan ýetirýär diýip injener Muhammed Han aýtdy. حضور داعش در افغانستان با واقعیت تبدیل شده. چی بنام داعش باشه چی هم بنام طالب دشمنای افغانستان محسوب میشه.
Demirgazyk Gündogor Awganistanda Merkezi Aziýaly militanlaryň yerleşendigini yerli resmiler aýdýar. Awganistanda hereket edýän Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalary we Tajikistanly ekstremistler Islam döwleti atly topara özleriniň ıgrarlygyny eglan etdi. Orunbasar engineer Muhammed Hanyň aýdysynça Demirgazyk Gündogor Awganistanda howpsuzlyk şertleri görülüp eşidilmedik derejede yaramanlaşypdyr. Yaragyl toparlaryň hereketi güýçlenipdir. Yerli jeňçiler hem Islam döwleti atly topara tabyn bolýar. Islam döwleti atly topar Demirgazyk Awganistanda öz güýjini artdyrýar. Bu ýagdaý Demirgazykdaky goňşularymyzam hawatirlendirýär diýip engineer Muhammed Han aýdýar. فعلا در شمال شرق افغانستان تحرکات دشمن زیاد شده. اکثر این افراد داعش است. Awganistanyň Badakhşan, Takhar we Gunduz welaýaty Tajikistan bilen serhetleşýär. Bu üç welaýatda Islam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň yerleşendigini Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiq Siddiqi aýtdy. گروه‌های توریستی داعش که اخیراً در 3 ولایت فعالیت داشتند. حضور گروه توریستی داعش تایید شده. Awgan Milli Bütegi hökümetiniň baş wezifesini ýerine ýetirjisiniň orunbasarynyň aýdyşyna garanda, şonuň üçin Tajikistan terrorizme garşy güreşde Awganistan bilen hyzmatdaşlyk etmek isleýär. Islam döwleti atly topara garşy güreşde Awgan güýçlerine ýardam etmegi Tajikistan teklip edýär. Demirgazyk Gündogor Awganistanda jeňçilere garşy harby çara geçirmek boýunça Tajikistanyň gyzyklanmasyny Awgan hökümeti goldaýar. Elbette Tajikistan Awgan güýçleri bilen alalaşykda terroristlere garşy göreşde ýardam edip biler diýip engineer Muhammed Han aýtdy. Devleti Tacikistan dilçespi daran ki çe kısım bitana Afganistan ba tefahum celevemi taharrukata bigera. Daişe garşy göreş üçin ýörüýte harby bölümiň döredilýekdigini Awgan harby serkerdeleri ma'lum etdi. Orsiýetem Awganistanda Islam döwleti atly toparyň militanlarynyň güýçlenýändigine hawatirlenme bildirýär. Oktyabr aýynda Awganistanda barýan ýagdaýlar bilen bagly halkara maslahatyň geçiriljekdigini Orsiýetiň mediýasy habar berýär. Şaýmerden Olumrady, Kabuldan Azatlyk radiosy üçin. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlaryny bilen dowam etdirýäs. Ma'lum bolşaly 29-njy ýylda Türkmenistanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowlanyny bellenip geçirildi. Türkmen medeniýetiniň görkezilýän şekillerden çen tutulsa prezidentiň dowlanyny münasibetli Aşgabatda we ýurduň dürli künjeklerinde ululy kiçili konsert dawaralary geçirildi. Şeýlede prezidentiň dowlanyny gabatlap paýtaht Aşgabatda arkada gatly park hem açyldy. Ise prezidentiň dowlanyny halk tarapyndan bellenilmelimi? Bellenilse nähil bellenilmeli? Biz edil şu soralar bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuyjylaryna ýüzlendik. Gelin bu soragy okuyjylarymyzyň galdyran jogaplaryny kärdeşim Ýolşana Nurwandan dinläliň. Azatlyk radiosynyň Facebookda prezidentiň dowlanyny halk tarapyndan bellenilmelimi? Bellenilse nähili bellenilmeliýän sora bilen açan formuny gysga wagtda 8000 çemet adam giripdir we onlarça adam öz pikirini aýdypdyr. Nesibe durmuş atly okujymyz insanlar nirelerde nähili görgüleri görýär. Bu bolsa dowlan günni belliýär. Sen git halkyň ýagdaýy bilen gazyklan. Bu garyp insanlar nähili ejir çekýär diýip ýazypdyr. Abbas Armeşatly okujymyz hem prezidentiň dowlan gününiň bellenmegine begener ýalladyň ýokdugyny aýdýar. Bilinsin, bilinmesin, ondan haýry ýok. İnsanlaryny baş etmekden başga bir iş bilmez diýip Abbas Armeş aýdýar. Elisa atly okujymyz bolsa, ol diňe öz pikirini etsin, dowlan gününi bellesin, wagtyny hoş geçirsin diýipdir. Okujylarymyzyň arasynda gaharly, käýinçli sözleri ýazanlarda bolupdyr. Ol hil teswirleri okumagy özüňize galyrýar. Zahanowna atly okujymyz sadalyk kim işe gowdur, kim bolsaň bol, ahyryna şol bir ýere barjagyny unutma diýip ýazýar we dowlan gününi maşgalasy bilen sessizce bellesin. Olam ýylyal adam diýen pikiri öňe sürýär.
Hawa, menem şeýle düşünýärin. Çünki ören kıyın boldy. Adamlar gıynamakdan başga hiç bir zat ýok diýip döwlet Orunov hem Jahannanyň pikirini gorlaýar. Aýy durdy we atly okujymyz bolsa, bir gülkünç diýip ýatyr. Emma Sayfullah Muradow bu ýerde gülkünç zat görmeýär. Günnäger Türkistanyny, Kabanda we başga bir topar ýerde doganlarymyz öldürilýär. Doganlarymyz bulurmy? Bir jewir çekýärkä elimden şu tesbir ýazmakdan başga hiç bir zadyň gelmeýänligine gaty gıynan ýarnyp Sayfullah Muradow ýazýar. Murat Hümmedow atly okujymyz Prezident Berdimuhammedowyň dogrunyň barada habarlar görüp internetden Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň dogrunynyň bellenişi barada habar maglumat gözländigini emma tapyp bilmeýänligini aýdýar. Ýöne Türkmenistanyň prezidentiň dogrunynyň şeýle giňden bellenilmegini gollaýan ýa-da oňa kadylda tökmünde garaýan okujularymyz hem bar. Mysal üçin Maýa Esenova şeýle ýazýar. Siriýa seredin, aç we watansyz. Gelin beterini görüp şükür edeliň. Bu ýerde uly geplemäň, çünki düzüp biljek zadyňyz ýok. Prezident bolsaňyz sizem bu hyly işleri etmän durmazdyňyz. Allah'nyň gören ömrüni çağalary bilen hudur içinde ýaşasyn Berdimuhammed Gurbanyň diýip Maýa Esenova prezidentiň at familiýasyny bulaşdyryp ýazypdyr. Jahan Aýydow atly okujymyz hem Türkmenistanyň asudalygyna üns çekipdir. Asuda awadan watanymyz bar, şükür edeliň. Ýurtdaşynda okumamyzda her işde bir haýr bardyr diýip Jahan pozitiv pikire çagyrýar. Näzli hilal bolsa bellenmegi derur ören ähmiýetli waka, bravo diýip ýazýar. Ýöne okujularymyzyň arasynda gol-golýan mesele sorulýan soru barada hiç bir tarafa goşulman beýlekler hem aýdýan sözlerinden äga bolmaga çagyrýanlar da bar. Mysal üçin aýny özel aýla atly okujymyz şeýle pikirde. Bir ýerde boş gurrun edip, ertir başyňda bir iş düşse, ýüzüňiz sarlap durmaň. Hiç gurrun etmäň arkadaşlar. Meniň öýkam sizinkiden ýüzesdedir. Sabr edin, her zadyň öz wagty bardyr. Saglygyňyza şükür edin diýip aýny ödel ýazýar. Şeýle dol prezidentiň garşysyna çykyp pikirini göne aýdyp bilmeýänleriň bir ýerde gurrun etmesine gaharynyň gelýänligini aýdýar. Aýny ödel aýly dogulun günnäse pulu köpdür. Nireden gazanyň ähmiýeti ýok diýär. Şemşat Durdiýow bolsa Türkmenistanyň prezident tarapyndan edilýän işleri jenaýet diýip atlandyrypdyr. Akdemir atly okujymyz, Allah'ım, bize sabır berdi ýerge prezidentiň halka gerekli işler bilen meşgullanmalygyny, şonda adamlaryň onuň doglan ünni özleriniň köçe çykyp bellejegini aýdýar. Akdemiriň pikirçe öz sözü bilen aýtsak, häzirki ýagdaý, ýagny prezidentiň doglan ünniň şeýle ýagdaýda bellenmegi maskaraçylyk. Kardeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň pikiриňizçe prezidentiň doglanýyny halk tarapyndan bellenmelimi? Bellense nähil bellenmeli? Bu barada bize gurrun berin. Öz pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Gepleşigimizi Balkan welaýatynyň gelip howşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Balkan welaýatynyň merkezi şäheri Balkanawat şäherinde diňe bir sany internet kafe bar. Ilaty 120 000 çemesi adam diýilip çaklanýan bu şäherdäki ýeketäk internet kafede bolsa müşterileriň sanynyň azdygy habar berilýär. Balkanawatlaryň käbiri muny internete girmeň bahasynyň gymmatlygy bilen düşündirse, beýlekleri müşterileriň azlygyny internet kafede girdilen çäklendirmeleri bilen düşündirýärler. Eýse bular nähil çäklendirmeler. Kardeşim Merdan Balkan welaýatyna habarçymyz Wepa Amanowyň uradan maglumatlary esasyna taýýarlan raportyny bu soraga jogap bermäsine şär. Balkan welaýatynyň merkezi ilaty 120 000 töwereg diýilip çaklanylýan Balkanawat şäherinde bary ýogy ýeketäk internet kafe bar. Şäher poçtasynyň we Türkmen Telekomyň binasynda ýerleşýän bu internet kafe mundan 5 ýyl töwereg odal açyldy. Kafede 5 ulanıcı üçün kompüter yerleri döredilen ve internetin 10 minutynyň bahasy da 1 manat. İnternet kafede internete girmekçi bolup gelen her bir adamdan ýurduň beýlik etraplarynda da bolşaýaly onuň pasporty talap edilýär we müşteri hasaby alınýar. Pasport müşteri internetin hyzmatyndan peýdalanýan wagty hyzmat ediş operatorlarynda saklanylýar. Ýaşaýjysy 100 000-den geçen şäherdäki ýeketäk internet kafe bolsa da bu ýerde müşterileriň sany juda çäkli.
balqanavatlaryň käbiri muny internete girimin bahatynyň gymmatlygy bilen düşündirse, beýlekileri müsterleriň azlygyny internet kafede girdilen çäklendirmeleri bilen düşündirýärler. Şäheriň 206-njy A kwartalynyň ýaşaýjysy İlyas internete mobil telefonundan girse, gaýta özüne has amatly bolýandygyny aýdýar. Men 3 manada telefonum üçin 50 megabaytlyk internet paketini alyp, ondan bir aýlap peýdalanyp bilýärin. İnternet kafede bolsa, bu 3 manada diňe yarım saat internet ulanyp bilýärin, diýip İlyas aýdýar. Munyň üstesine de Balqanawadyň internet kafesiniň operatorlarynyň duýdurmagyna görä, bu ýerde Facebook, YouTube ýaly sosial ulgamlar petikli bolup, olara girip bolmaýar. Sol bir wagtda bu internet kafeniň hyzmatynden peýdalanyp gören Balqanawatlylar operatorlaryň özleriniň ýerýän sahypalaryna gözegçilik edýändigini aýdýarlar. Balqanawadyň Kerim atly ýaşaýjysy internetden peýdalanýan pursady operatoryň öz ýanyna gelip ulanýan sahypasyny ýapmagy talap edendigini gurrun berýär. Kerim, internete ulanyp oturan pursadym operator gelip palan sahypany ýap, bolmasa da internetiň öçürürüz diýip talap etdi, diýip gurrun berýär. Emma Balqanawadyň internet kafesindäki operatorlaryň müsterleriň ýerýän sahypalaryna gözegçilik edip etmeýändigi baradaky maglumaty operatorlaryň özüne tasdikladyp bolmady. Sapar Murat Niyazow döwründe Türkmenistanda internet ilat köpçüligine elýeter däldi. Häkimet başyna Berdi Muhammedowyň gelmegi bilen 2007-nji ýylda ýurtda Türkmen Telekomyň ilkinji internet kafeleri peýda bolup başlady. Soňky bir näçe ýyllaryň dowamında ýurtda internet aragatnaşygynyň ilat köpçüligine has elýeter bolup başlandygyna garamazdan ýurtda internet senzurasy hem hereket edýär. Ýurtda Türkmenistan barada resmi garaýşdan tapawutly maglumatlary berýän web saytlaryň köpüsiniň öňü beklenýär. Balkan welaýatyna habarçymyz Wepa Amanowyň uradan maglumatlary esasyna Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz öz ýaşaýan welaýatyňyzdaky, şäheriňizdaky, etrawyňyzdaky internet kafelere barp gördüňizmi? Ol ýerde nähil tejribeler başdan geçirdiňiz? Bu barada pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Ýa-ni hem belläp geçişimiz ýaly biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Ma'lum bolşaly Tomuz paslynyň 2-nji aý başlady. Tomuz pasly ýaşaýjylaryň hem diňjalş mövsüminiň başlanýandygyny anladýar. Türkmenistanlaryň käbirleri Tomuzga diňjalşlarynda awada syýahatçylyk dowlagyna diňjalsa käbirleriniň daşary ýurtlara diňjalmagy gidýänligi aýdylýar. Bir wagtlar aşawatlylaryň Tomuz aýlarynda suwa düşmäge diňjalmagy höwes bilen barýan ýeri bolan ýene bir ýer bar. Ol hem Gurtly köle. Bu köl awatlaýyş işler geçirmek maksady bilen diýilip, mundan bir näçe ýyl ozal ilat köpçüligine ýapyldy. Emma aradan bir näçe ýylyň geçendigine garamadan bu köliň awatlaýyş işlerini odýan öňe gidişligiň ýokdugy habar berilýär. Kärdeşim Merdan bu barada ýörite video raport taýýarlady. Bu video raportyň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Bir wagtlar aşawatlylaryň Tomuz aýlarynda suwa düşmäge, dinç almaga höwes bilen gelen ýeri bolan Gurtly kölündäki öňkü oňoýly kenardan, plazdan, häzirki wagtda hiç ýyly namnysan galmandyr. Aşgabatyň merkezinden takminan 10 kilometr uzaklykdaky bu kölüň plazlarynda indi adamlaryň ýerine zirzibil depelerini, üýsüz, uzarsyz sermenip ýören itleri görse bolýar. 54 ýyl mundan ozal dören bu kölüň plazanyň indi hatta günden goranyp asagynda oturary basyrmasy da ýok, kesilip aýrylypdyr. Onuň ýerlesen ýerine bolsa indi kamyslyk tutupdyr. Kölüň ähli ýerinde diýen ýaly zirzibile duşmak bolýar. Käbir ýerlerinde beton bölükleri, kirpich, şifr ýaly guruluş materiallarynyň zyňyndalary üýsüp ýatan bolsa, beýlik ýerlerde plastik tüýşeler,
paketler pıtırasıp yatyr. Kölüň suwy hem çekilipdir. Gurtu kölünün qayık ve katamaran kireyini alınyan yerinde indi öň bu kenarda din salyanları, hatta seýle hyzmatyň edilendigini ýatlaýan alamat hem ýok. Diňe suwun içine gidýän beton basgança galypdyr. Gurtu kölünün das töwereginde din salmak üçin binalardyr, jaýlar hem galmandyr. Ýogsa bu kölüň das töwereginde bir wagtlar daçalardyr. Dins alınyan ençeme jaýlar bardy. Gepin girdisine göre bellesek, Türkmen häkimetleri bu köl Aşgabatyň awadaty bolmaly diýerdiler. 2009-njy ýylda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Gurtu kölünde düýpli awadanlyklar islerini geçirmegi hem tawsarypdy. Sonda kölüň töweregini awadanlyklarmak isleriniň çäklerinde onuň das töwereklerini aratlanyp kenarlary berkidilmelidi. Plajlar gurulmalydy. Kölüň töwereginde täze kotejler hem gurulmalydy. 2011-nji ýylyň tomsunda bu ýerde eýýäm 2 sany awtoparkyň guruluşy tamamlanyp ulanylmaga berilmelidi. Emma Aşgabatly tinçi Nurwerdi Nurmammedow gurrungy edilen görkezmeden 6 ýyl çemisi wagt geçdi. Bu uğurda hiç kili isin edilmändigine aýdýar. 2-3 ýyllykda Gortly kölüni täzedenim dikeldip, onu Aşgabatlylaryň din çalyşygyny öwürmek barada karar kabul edildi. Şu yerlerde din çalyş öýleri hem köllü ulanıp boljak sport detgalary gurulmaly. Emma inni yeterlik wagt geçenem bolsa şol zatlar gurulmaktan geçen başlanmadan. Gurtu kölüniň häzirki ýagdaýyndan çen tutsaň, onu awadanlystyrmak boýunça alınıp barylan hiç kili is göze ilmeýär. Tersine kölüň kenaryny barha gamys tokoýlyklary tutup, onuň töwereginde zirdebiller köpelýär. Aşgabatly tinçi Nurwerdi Nurmammedow häzirki gün howanyň temperaturasynyň 40 gradusdan aşan günleri paýtagtyň hem bu etraplaryň ilatyny Gurtu kölüniň hüdürläp biljek zerur mümkinçilikleriniň we bu meseleniň aktuallygynyň hasta artandygyny aýdýar. Şäher häkimligi Aşgabatlylara şu suwy ulanarlyk mümkinçilik döreden bolsa, onda Aşgabatlylaryň köpüsini deňiz gözlemek hökmanam bolmaly. Gurtu kölü Amy derýanyň suwy Garagum kanaly boýunça paýtagta gelende öňkü batgalyk bolup ýatan oýluk ýerde 1962-nji ýylda ýürüýte döredildi. Kölüň tutýan meýdany 11 kvadrat kilometr. Kardeşim Merdanyň taýýarlan bu raportynyň video ýazysyny biziň azathabar.com web saýtymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web saýtymyzda türkmenistanyň garagum.info arkaly girip bolar. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biziň efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň Facebook, Wkontakte we Twitterdaky sahypalarymyzda hem tap bilersiňiz. Bu lomlarda bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bolar. Şunun bilen habarlar günelük gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.